Salam hormatly adamlar. Garaşdyk baky beterip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistana saýlawlary we salasalçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy Muradowy kabul etdi. Merkezi saýlaw toparyň ýolbaşçysy arkadaky prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygynyň şahsiýetnamasyny gowşurdy. Hormatly prezidentimiz, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlygyňyz baradaky hoş habary şuňur buýsans bilen kabul eden halkymyzyň begenjiniň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygyna saýlananlygyňyz baradaky şu şahsiýetnamany size gowşurmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Geçen yekşenme günü ýurdumyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň ilkinji saýlawlary geçirildi. Men bu saýlawlary döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyna öýren mühim taryhy ähmiýetlen waka diýip hasaplanýar. Saýlawçylar maňhem uly. Anam bildirip Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalaryna saýlandy. Bugün bolsa maňa hem halk maslahatynyň agdalarynyň wagtyn şahsiýetnamasynyň hem gowşulmagy men durmuşymda ýene bir ýatdan çykmazak waka bolýar. Sebäbi bir şahsiýetnama meni mundan evvelkem ediz watanym mehriban halkym üçin guzur gaýratymy gaýrman hem zähmet çekmeýär borçly diýär. Men benim şahsiýetnamany mehriban halkymyna maňa hem bildiren uly anamy hökmüni kabul edýär. Saýlawçylarma bolsa işlerinde we durmuşda uly sünnetleri ardy. Sağ Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşuň barşyny Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň ýolbaşçysy Muradow Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilendigini, ýurdumyzyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan bu jemgyýetçilik fiýasy şäheriniň halkymyzyň agdy berligini we jebisligini garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň demokratik özgertmeleriň ýoly bilen bilen ösüşleri tarap anamly gadam rýanyny alamatlandyrýanyny belledi. Hemde bu saýlawlary ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek uğruna döredilen şertler üçin milli liderimize sag bolsun aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň raýatlarynyň öz pikirlerini aýan etmäge, döwlet ähmiýetli meselelere işin gatnaşmagy bolan konstitusiýon hukugynyň amala aşyrylmagynyň wajypdygyny belläp, saýlawlaryň guramaçykly geçirilmegine işin gatnaşanlara minnetdarlyk bildirdi. Ve Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparynyň ähli işgärlerini mundan meýlekde üstünlikleri arzu etdi. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň golçaka resminamaları bilen tanışdyrýas. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň belen serkerde başly Gurbanuly Berdimuhammedow karara gol çekdi. Resminama bilen Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykdy Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Halmurad Parhatowich Gurbanow Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugyna laýyklykda Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda alınıp berilen iki tarap bilen hyzmatdaşlyk meselelerini aralyp maslahatlaşmak boýunça gepleşikleri, ykysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen Rus toparynyň ýolbaşçylarynyň duşugyny we iki ýurdun daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky syýasy geňeşmeleri geçirmek, şeýle-de garaşdy döwletiň arkalaşyklarynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň işine gatnaşmak hemem Russiýa Federasiýasynyň döwlet edareleriniň wekilleri bilen hyzmatdaşlyk barada resminamalara gol çekmek maksady bilen Türkmenistanyň degişli wekiliýetiniň agdalary 2021-nji ýylyň 30-njy marty 2-nji aprel aralygynda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherinde gulluk iş taparyna bolar.
Türkmenistan'ın prezidenti buyruğu kol çekti. Retminama layıklıkta Ministerler Kabinetinin başlığının ornatörü, Daşarı İşleri Ministri Meredova, biyologik xowpsuzlygy öpçün etmek meseleleri boyunca Türkmenistan'ın hökümeti bilen Rusiya Federasyasının hökümetinin arasında özara düşüşmek hakkındaki ehtnama 1941-1945 ýyllan Beýik Watançylyk uruşunyň başlanmagynyň 80 ýyllygyna bagyşlanan garaşda döwletleň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleň halklaryna we dünýä jemgyýetçiligine garaşda döwletleň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleň başdanlarynyň ýüzlenmesiniň taslamasy hakynda garaşda döwletleň arkalaşygynyň Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň çözgüdüne garaşda döwletleň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleň 2020-2030 ýyllar üçin beden terbiýe we sport babatda hyzmatdaşlarynyň ösüşiniň strategiýasyny amallaşdyrmak boýunça 2020-2023 ýyllar üçin çärelen meýilnamasy hakynda garaşda döwletleň arkalaşygynyň Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň çözgüdüne Türkmen tarapyndan gol çekmäge ygtyýar berildi. Türkmenistan'ın prezidentinin buyruğu bilen aşağıda görkezdilen yol başçylary, Ministerler Kabinetinin başlığının ornatörü, Ýokary Gözegçilik Edarasynyň başlygy Berdimuhammedowa, Sevtary hyzmatdaşlyga ýardam bermek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Rusiya Federasyasynyn hökümetiniň arasyndaky alalaşygy, Sağlyk uruş we derman senaty ministri Aman Nepetova halkara lukmançylyk sanitariýa düzgünlerini 2005-nji ýyl ornaşdyrmak babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Sağlyk uruş we derman senaty ministri bilen sarp edijiliň hukuklaryny gorumak we adamyň awadançylygy babatda gözegçilik boýunça federal gullugynyň Rusiya Federasyasy arasyndaky alalaşygy, Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew, Türkmenistan bilen Rusiya Federasyasynyn arasynda geçirilýän harytlaryň gümrük bahalary baradaky resminamalar we maglumatlary alşmak hakynda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen federal gümrük gullugynyň Rusiya Federasyasy arasyndaky teswirnama, Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Welbegowa özara söwda barada statistik maglumatlary alşmak hakynda Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen federal gümrük gullugynyň Rusiya Federasyasy arasyndaky ehtnama, Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň başlygy Jepparowa hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Transkapital Bank jemgyýetçilik paýdarlary jemgyýetiniň arasyndaky alalaşygy, hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen döwlet ýürütülüşdirilen Rusiya Eksport-Import bankynyň paýdarlary jemgyýetiniň arasyndaky ehtnama, Niýat Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetining rektory Muradowa, ilmi hyzmatdaşlyk we owakyjylyk ugry boýunça hünärmenleri taýýarlamak hakynda Niýat Türkmen Owakyjylyk Uniwersiteti bilen Önümçilik ilmi tohumçylyk assosiasiýasynyň Tohumlar Assosiasiýasy Moskwa şäheri arasyndaky ehtnama Türkmen tarapyndan gol çekmäge ygtyýar berildi. Hormatly prezidentimiziň adyna möhüm waka Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň halk maslahatynyň agdalygyna saýlanmagy münasibetli köp sany gutlaky hatlary we telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet başlygynda saýlawçylaryň ýüz götürüm ses berenliklerini bellemek gerek. Milli parlamentiň hiltaýdan täze iki palataly düzüminiň döredilmegi watanymyzyň okuluny ösüşi, döwlet häkimet edaralarynyň işleriniň netijeligini ýokurlandyrmak üçin amatly şertleri döredür. Döwlet garaşsylygynyň 30 ýyllygynyň hemem Aşgabatyň 140 ýyllygynyň belenilýän ýylyny geçirilen bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäre hemem döwlet başdanymyzyň başlangyjy bilen milli parlamentiň iki palataly ulgamynyň döredilmegi döwletimiziň demokratik binýatlarynyň puýtalandyrylmagyny hakyky halk häkimetliginiň berkarar edilmegine ýardam berer. Saýlawlar hormatly prezidentimiziň başdanlygyny başlanan hemem Türkmenistanyň demokratik we hukuk esatlarynyň mundan beýlegin puýtalandyrylmagyny gönükdirilen giň gerimli özgertmelerini durmuşa geçirmek, hakyky halk häkimetlik ýöreliglerini berkarar etmek ýoluny nowatdaky möhüm ädimler. Mundan başga Ministerler Kabinetiniň 29 martda sany ulgam arkaly geçirilen meclisine möhüm waka boldy. Howunlarlygy metäş çağlary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasy döredildi we bu gazna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyda kıldy. Bu gazna biziň ata-babalarymyzyň metäşleri, ýetimlere kömek bermek, olary hemme taraply
tarapyn golluk etmek baradaky insan perwerlik ýörelgilerini durmuşa geçirmäge mümkinçilik berer. Bu başlangıç ýurdumyzyň ýaş raýatlaryny hakyky watançylyk, zähmetseýörlük, häzirki zaman bilimlerini özleşdirmäge, hyjuluk ruhuny, olary belent ruh ahlak gymmatlyklary esasyny terbiýelemekde, şeýle-de çağılaň we ýaşlaň hukuklaryny hem azatlyklarynyň goruglygyny kepirlendirmek bilen baglykda uly ähmiýeti eýdir. Munyň özi milli döwletligiň gadymy ýörelgileriniň umumy adamzat insanperwerlik taglimlaryna laýyk gelýäniniň suwtnamasy bolup, adamlary asylly işleri amala aşyrmagy, iň gowy ýörelgileri eýermäge çagyrýar. Hatlar iwerenler döwlet başdanymyzy bu şanly wakalary bilen gutlap, millilizmde tüýsürekden berk jan saglyk, uzak ömür, tükenüksiz dörejlik zekinni, hem türkmen halkynyň bagtyarlygynyň, watanymyzyň munun welagym güllep ösmeginiň bekledine alyp barýan ýadawsyz işlerinde uly üstünlikleri arzu edýärler. Millilizmde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Gellinýazow, Gylyjew, Meredow, Mehmedow, Müşşikow, Urazgeliýew, Öwedow tüýsürekden gutluglaryny iýerdiler. Döwlet başlygymyzy mejlisiň deputatlarynyň adyndan Mehmedow gutlady. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri mähirli gutluglaryny iýerdiler. Millilizmimiz Gurbanuly Berdimuhammedow şanly wakalary bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxanliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Liwap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew gutladylar. Döwlet başlarymyza ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyn ýolbaşlary iň gowy gutluglaryny ýolladylar. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow saýlawlary we salat-saçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magtym adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy metäş çağalary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlikleri gutluw hatlaryny iýerdiler. Ýurdumyzyň ähli kunjuklarına bolşy ýaly Daşy welaýatynda da hususy telekiçiligi ösdürmekligi aýratyn öňsürilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň üstünlikleri betlenmegine, önürleýän dürli görünüşli önümliň mukdarynyň artdyrylmagyna, aýratyn azyk bolşunyň döredilmegine welaýatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşuntlary diýsen sallamlydyr. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulýan wezipeleň üstünlikli berje edilmegine ýardym berýär. Hem Türkmenistan parahatçylyk we naşmaň watany ýylynyň zähmet ýeňişlerine beslenjekdigini anamartdyrýar. Daşod welaýatynyň telekeçileri işlerini şunyň talabyna laýyk guramak bilen şu ýylyň belin sepkitlerine tarap ynamly barýarlar. Olar hormatly prezidentimiň görkezmelerinden we taýşaklarynyň uğralyp, ýylaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekligi, özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlama talabyna laýyk önürleýän dürli görünüşli azyk önümlerinden dolyp, munyň özi ýylatymyzyň toý saçaklarynyň bezegdirip, ýokary hili terhemem arasy azyk önümlerini önürmekde Daşod şäheriniň Şabat kärhanasynyň bölümlerini netijeli gözlegli işler anyp barýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde. Azyk önümleriniň önürüşini artdyrmak hem eler tutulýan ugurlyň berdirip, kärhanaň hünärmenleri ýylaty özümizde öndürilýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azyk önümleri bilen öpçün etmekligi uly goşuntlaryny goşýarlar. Önümliň ýokary hil derejesinde öndürilmek üçin bolsa kärhanada ornaşdyrylan daşar ýurt enjamlary dol mümkinçilik berýär. Hususy kärhanada dürli önümliň bir näçe görünüşi önürlýär. Geljekde bolsa olaň mukdarynyň has artdyrylmagy göz öňünde tutulýar. Önürleýän ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işine ussatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňyr ýaly bilen hötdesinden gelip, kärhanada önürleýän ähli önümleňem ýokary islege münasip bolmagyny özleri üçin baş maksat hasaplaýarlar. Ýurdumyzda hususy telekeçiligi ösürmekligi hormatly prezidentimiň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikliň we şertliň döredilmegi, welaýatyň
telekeçileriniň guwanç buýsançlaryny artyrýar. Olar şeýle beýmeçer aladysy kömek gollaw üçin hormatly prezidentimize tökönüksiz alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Munyň özi olaň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşman watan ýylyny täze zähmet üstünliklerini besejekdiklerini hemem mukaddes garaşlylygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygyna manasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryny anamartyrýar. Hormatly prezidentimizin yurdumyzda azyk bolşugyny döretmek ýylaty ýylyň ähli pasynda bereketli toprağymyzda ýetişdirilen gök bagça önümleri bilen bolelyny öpçün etmek babaty öňde goýan weziplerini durmuşa geçirmekde ahal ulaýatyň zähmet söýür hemem edermen ýaşaýjylarym tutun ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa ulaýatyň Qaqaýtranyň Şükürbagşy daýhany birleşigini çägine ýerleşen Ýigit Hojalyk jemgyýetiniň döwrüwap ýyladyşgany toplumyna alyp barýan işlerim aýdyň mysaly bolýar. Ýigit Hojalyk jemgyýetiniň döwrüwap täze ýyladyşgany toplumynyň umum meýdany 34 hektara barabar bolup, ol 3 toplumdan ibaratdyr. Ýyladyşganyň esasy önümi dünýäde giňden ýaýran pomidor görnüşleri bolup, bu önümler halkymyzyň ösen etlegini kanagatlandyrýar. Ösen döwletleň iň kämil tehnologik enjamlary bilen öpçün edilen bu ýyladyşganyda pomidorlaryň esasan 2 görnüşde ösürilip ýetişdirilýär. Ular naýwa şekilde bol hasyl berýän Mervalans, Altes we Merlis tohumly pomidorlardyr. Bu pomidorlar hoşary pomidorlar bolmak bilen özleriniň ýokary hasyllygy we uzak saklanýanlygy bilen tapawutlanýar. Her mewsümde 1 hektardan 400-420 tonna pomidor hasylyny almaklyk meýilleşdirilýär. Döwrüwap ýyladyşganyň dolanýarşy bölüminde bu ýerde ýetişdirilýän pomidorlar üçin mikroklimat şertleri awtomatik usulla sağlanýar. Bu bölümde pomidor şetellerini suwarmak we dökün vermek işleri, ýyladyşganyň howa çalşygyny, ýylylygyny, sowuklugyny, çyýylygyny sağlamak işleri, şeýle-de mörmöjeklere garşy görüş çäreleri awtomatik usullar arkaly ýerine ýetirilýär. Ýyladyşganyň ýyladajy enjamlaryndan çykýan kömür turşy gazy insan saglygyna ziýansyz ýagdaýda araçlanyp, pomidor şetelleriniň fotosintez geçirmegine, iýmitlenmegine öz täsirini ýetirýär. Kömür turşy gazynyň köp mukdarda berilmegi bolsa, pomidor hasylynyň ýokary hili bolmagyna, durumlygyna özüniň oňy täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda ýyladyşgany toplumyna pomidor hasylynyň täze görnüşlerini ýetişdirmegi işleri hem sene arkaly alınıp barilýar. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler Russiýa Federasiýasyna, Qazaqstana, Qırgızstana we Birleşen Arap Emirliklerine ýygdarly eksport edilýär. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Qaqaýtrap komitetiniň hunermenleriniň hem bu hojalyk jemgyýetiniň işgärleriniň arasyna ýygy-ýygydan bolup, özleriniň ýakynyn himayet gollawlaryny bermekleri, olaň asylly işleriniň öňelirlemegine ýardam berýär. Bu hojalyk jemgyýetine zähmet çekýändiň Ýewropanyň öňde barça döwletleriniň borda işleýän hunermenler bilen onlaýn arkaly okuw sapaklaryny geçmekleri, olaň kämilleşmekligini, işleň netijeli bolmagyny öpçün edýär. Ýigit Hojalyk jemgyýetiniň janipkeşi işgärleriniň barhabatlanýan iş tepkinleri, olaň öz öňlerine goýan asylly maksatlarynyň wusal boljakdygyna bolan anam berkidýär. Paýtatymyzdaky jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezine Türkmenistanyň mejlisiniň syýasy partiýalaryň jemgyýetçilik gurumlarynyň bilelikde uramaklaryna 2 palataly parlament ulugymy döwlet esaslaryny puwtalandyrmagyň kepili adly maslahat geçirildi. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynyň 28-nji martyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň ilkinji taýlawlary möhüm jemgyýetçilik syýasy wakalaryň biri boldy. Saýlawlaryň taryhy jemlerine başlanyp geçirilen maslahatda edilen çykyşlarda saýlawlaryň halk bilen döwletiň jebitligini, jemgyýetçilik durnaklygyny, adamlaryň syýasy işçiliginiň ýokarlanýanyny görkezden onu belläp geçdiler. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna saýlanmagy, halkymyzyň öz milli liderine çäksiz ynam bildirgenligini ýene bir gezek bütün dünýä aýan etdi. Maslahatyň dowamyny arkada prezidentimiziň sahabatly insanperwer syýasaty ýöredip, milli ýörelgilerimize, ata-babadan gelýän dep-desurlarymyza uly sarpa goýanlygyny, döwletimiziň ähli mümkinçiliklerini, adamlaryň bagty durmuşda ýaşamaklaryna gönükdirgenligi, hormatly prezidentimiziň howanarlygy mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasyny döretmek barada karara gol çekmegi, halkymyzyň uly setlenmesine, alkyşlaryna münasip bolanygy barada giňişleýin beýan edildi. Maslahata gatnaşyjylar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna edi diýärmede bedi wady bilen öňelip barýan, türkmen halkynyň her bir günü toýdur bayramlary betlegen, mertebesi bilen gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýylyurt bähwitli işleriniň elmedamary waşlyklary betlenmegini arzu etdiler.
Hormatly prezidentimizin eýil-ýurt bähidine gönüktirilen işleri, watanymyzda gazanylýan üstünlikleri geçirilen çäreleň özünü düzdü. Dürli maslahatlardyr meden çäreleri ýokary hulytyga beslenni. Türkmenistanyň Saglyk goraş we Derman Senaty ministrliginiň guramagyna ýokunç keseler merkezleri müdiriýetine, onkologiýa ilmi kliniki merkezine, halkara saglyk merkezleri müdiriýetine, Mehriban Akademiyanyň karary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çärelerin 2021-2025-nji ýyllar üçin meýnamasynyň tasdiklanma münasibetli hoşalyk maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyna saglyk goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, dünýäniň agryly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň saglyk goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan meýlegem hasa puwturlandyrmak, tejribe alşmak, saglyk goraş ulgamynyň ilmi binýadyny kämilleşdirmek, sany lukmançylygy ornaşdyrmak ugruna giň gerimli maksatnamalaryň işleriň anyp barlyanyny bellädiler. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde alim prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna işine düzülen 2021-2025-nji ýyllar üçin saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň kabul edilmegi münasibetli geçirilen hoşalyk maslahatam işçiň häsiýete wesenni. Maslahatda çykyş edenler Gahryman Akademiyanyň taýta tagalary bilen ýurdumyzda ýyl saglygy, ýurt baýlygy diýen pekimden ugranyp, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary Min saglygyny goramakda, ýylatyň saglyk ýagdaýyny gowlandyrmakda, keseleriň öňüne almakda we olary ýok etmekde, saglyk goraşganda Derman Senaty puwdugyny dünýä derejesinde ösdürmekde amala aşyrylýan taryhy işleri barada giňişlen durup geçdiler. Türkmenistanyň Adalet Ministrligine ýaş hukukçy hünärmenleriň arasynda onlaýn görnüşinde halkara bäsleşik geçirildi. Halkara energetika taslamalaryna, halkara hukuk kadalarynyň ulanyş aýratynlyklary, halkara ekologiýa hukugynyň wajyp meseleleri we döwrebap hukuk çözgütleri, halkara ulug üssaşyr geçerlilikleriniň halkara hukuk binýadynyň kämilleşdirilmegi boýunça ýaş hünärmenler öz aralaryna bäsleşdiler. Halkara arbitraj kadiýetlerine, döwletiň bähwitlerini goramagyň häzirki zaman tejribesi hemde gelejegi atly ugurlar boýunça video aratnyş arkaly öz işlerini esaslandyryp çykyş etdiler. İçeri İşler Ministrliginiň wekilleriniň ýaşlar guramasynyň berkararly trabiýeňeçiniň etrap häkimligi bilen birlikde geçiren wagny tigat şäresi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň guramagyna geçirilen okuw maslahaty işçiňligi bilen tapatlandy. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna geçirilen maslahat harby gullukçylaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak, ýaş netli watansyjylyk ruhuny terbiyelemek meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmy milli jemgyýetiniň guramagyna geçirilen maslahat ýokary ruhunetlige beslendi. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň ýaş nesliniň geljegi, olaryň ähli tarapyn gollanmagy barada edýän ýerginsiz aladalarynyň rowaçlyklary beslenýän barada giňişlen durluk geçirildi. Tahawatly işler üçin Gahryman Akademiyada hoşalyk sözler aýdyldy. Türkmenistanyň Sport we ýaşlar teatraty ministrligi, Aşgabatýanyň Sport we ýaşlar teatraty baş müdürligi tarapyndan geçirilen maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Hormatly prezidentimiň ýaşlar çağlary baradaky iňsiz aladalarynyň rowaçlyklary beslenýänligi maslahatyň içinden ýerşarga çol geçdi. Matumlady Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Döwlet Mehmet Azadady Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň we Seýtnazar Seýdady Naky Türkmen Döwlet Ma'lumçylyk Institutynyň professor ma'lumlarynyň hemde talipleriniň gatnaşmaklaryna muqaddas garaşdyrmanyň şany 30 ýyllygy, Aşgabatýanyň döredilmeginiň 140 ýyllygy hemde Matumly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli sany ulgam arkaly maslahat geçirildi. Türkmen Okuwçylyk Uniwersitetini bilen Daşary vilayatynyň Türkmen Okuwçylyk Institutynyň arasynda gönü video aratnyş arkaly umumy sapak geçirildi. Onu gowçany üstürip ýetişdirmegiň tehnologiýasy dogrusyna giňişlen maglumat berildi. Halkara insanperwer ilimler we ösüş uniwersitetinde Türkmen halkynyň taryhyny we däp destularyny dikeltmekde muqaddas garaşdyrmanyň ornu atly onlaýn maslahaty geçirildi. Bu maslahaty Osman Adanaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetiniň professor ma'lumlary hemde taliplerim işçiň gatnaşdylar. Maslahatda Türkmen halkynyň baý taryhy däp destulary, UNESCO-nyň maddi mirasynyň sanawyna giren taryhy ýadgarlyklarymyz barada giňişlen çykyşlar edildi. Halkara Atnaşyklary Institutyna geçirilen maslahat işçiň häsiýetli boldy. Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna geçirilen çäre ören netijeli boldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Donanmaş Institutynyň onlaýn maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Oňa Biýokoruk Mektebiniň ähli hünärleriniň talipleri işçiň gatnaşdylar.
Türkmen Döwlet Mal Institutyna geçirilen ilma malummatsagat muqaddal garaşsyzlyk hemde hormatly prezidentimizin milli medeni mirasy taglimaty ile batlanyrly. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirilen matsagat maşgaly terbiýe mektebi, iniler edep mektebi ile batlanyrly. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Türkmen Döwlet Binagalyk Guruluşy Instituty ak mermerden ajak köşkler gurulan Merjenim sen ak şekerim Aşgabat ady bilen bayramçylyk dawrasyny geçirdi. Ada asyrlaryň jümmüşine uzap barýan garaşsyz baky we tarap watanymyzyň paýtagty bolan Aşgabat dünýäniň ýüzünde mermer şeker hökmüne ornarly. Berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne ajaýyp görkege girýän ak mermerli Aşgabat maddi we ruhy medeniýetiň beýik ýadygarlyklaryna geçmişiň ýaňlanýan gadymy türkmen topragyny erkinligiň, asudalygyň, eşetli we bagtly geljegiň nyşany urly. Aşgabatyň şeker guruluşy binagarlyk keşfi bilen ajaýyp sağlaşygy emele getirýän täze binalar halkyň buýsanjyny goşulanyrmak bilen bir hatarda. Olaryň rahat hemde bagtyar durmuşyny üpçüne diýen disgalary urlýarlar. Parahatçylygyň, dörejiligiň, ösüşiň we sevginiň mekany bolan paýtagtymyz gönlüň Mehraban akademiyanyň tagalasy bilen ösüşleriň belentliklerine tarap bedew wady bilen anamly gadamyrýar. Şekillenler Sunuty muzeýiniň gadnasyna saklanýan gymmatliklardan Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna gurulan sergi Gülleýe watanym Jan Türkmenistan ýyly batlanyrly. Bagtyalyk terapiýa hekimliginiň Bagtyalyk terapiýa aşla guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagtny figat maslahaty parahatçylygyň aýdyn ýolu diýilip atlanyrly. Şeýle Türkmenistanyň Dokument Senaty ministrliginiň Aşgabat şäherindäki mehanika tehnologiýa orta günary kom mektebine de geçirildi. Hazır derýär ifadany hakim ma'lumçylyk mektebine geçirilen çäre ýokary okunatlygy betlendi. Sportun türlü ugurlary boýunça ýarşlara badalga berilmegi şanly seneleň dawarlary bilen utgaşýa türgünlüň ýeňşi ulan ynamy ýarşlaryň özboşly bedegine urlýar. Ýokary netijeler gazanmak ýarşlaryň esasy wezipesine urlýar. Çekileşlik häýätide eýe bolan sport beýatleşikler usatlaryň ýüze çykmagyna ýardym edýär. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň guramagyna badalyga berilen ýarşlar üstünliklere betlenýär. Ýaýdan okatmak boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligi urnaky açyk ýarş türgelleriň kämillik derejesiniň ýokarlanýanyny görkezdi. Gyzykly häýätide betlenen ýarş tejribeleriň artmagyna özboşly mektebi urly. Aşgabat şäheriniň Sport we Ýaşlar Siýasaty baş müdirliginiň guramagyna ýaýdan okatmak boýunça paýtagtymyzyň birinjiligi urnaky açyk ýarş geljegine umyt bildirilýän türgelleriň köpdigini ýaşgar etdi. Ýarş sportyň bu görnüşiniň barha meşhurlygy eýwolýanyny görkezdi. Bu ýagda ýurdumyň sport älimindäki awranyň ýokardygyny alamatlandyrýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň sport ulgamyny amala aşyrýan özgörtmeleriniň üstünlikleri beslenýändigine şaýatlyk edýär. Tejribe toplamaga uly mümkinçilikleri döreden bu ýarş türgellerimiz üçin halkara beýatleşiklerine taýýarlygyň özboşly tapgyryny urly. Her bir türgeniň ýeňşe bolan ihlasy ýarşyň gyzykly bolmagyny üpçünetdi. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň vilayetlerine o paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 30 martda saat 20-den 31 martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqın vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 6-11 gradus, gündüzüne 16-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 4-9 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Marın vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ordan telesekunda 6-11 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, Demirazykuna tardan telesekunda 7-12 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, Demirazykuna ordan telesekunda 6-11 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 0-5 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkep duran bulutly hawa bol, günordan tele sekundda 9-11 metr etken şemal öter. Hawa gecesine 5-7 gradus gündüzüne 16-18 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 31-ne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşlýar. Eýdidi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 ötürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazara alyp, pasla görä giyinmegi maslahat berýäs. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlerin özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.